Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağda ol, bizi yatma. Hemejäne salam, men Altyn. Amen Gül. Ve habersız kalma gepleşimizin 182-nji bölümüne hoş geldiňiz. Dostlar, bilýän köpüňizin kelläni we Gül nira gitdi diýen soralar we aslynda bu soralara aýry bir gepleşikde jogap beresim gelýär. Häzir bolsa täzeliklere başlaýalyk. Dostlar, soňky 1-2 ýylyň içinde TikTok aýlan şekilde ösdi. Siz hem TikTok'a girýäňizmi? Aýtjak bolýarym dostlar, köp aýdymçylarymyz Instagramdan öňürti täzeliklerini TikTok'a ýükleýärler. Bize täzeliklere başlamaly, siz hem like basmaly. Başladyk onda. Täzeliklere bu şyk bilen başlaýar. Sewfat Jumayev'in ogly boldy. Enesine, atasyna wepal ogul bolup ýetişsin. Bu hepde kliplermede başlaýar Tomusy hit aýdymlary bilen çaýkan Matt Nazarov feat MC Bam. Yüreğimi alan sen Karvila'nın sağdanlılığına. Hala ya da hala mı duydun ya? Erkelik bilim ağında evil'dan var ya. Ben yüreğimi alan sen, ben erkimi alan sen, kaygıtlara saran sen. Espitr yine ön küçüğe stiline dönüptür. Aydımın adı Lappey. İçim durana, yeah, şeyden içim durana, yeah, çaykanan yalı gacılak, yerkim gelle çaykaya, edil gelin yalı tupak, yeah, yaraya köp yere, yaraya köplere. İndiki tədəcə klip Batır Muhammed bilen Alım Amandan. Kim bilir, kim bilir, kim bilir. Belki eltim alıp sinti kim bilir. Kim bilir, kim bilir, kim bilir. Yine bir tədə klip Emir Yaylımov Yalan Sözlemi. Aydı içimde ne mi bolsa, benim zat gizleme. Oy bolsun ne mi bolsa, bana yalan sözleme. Aydı içimde ne mi bolsa, benim zat gizleme. Ceren Halnazar ve tədəcə aydım hödürläpdir ve aydıma gıykaca video hödürledi. Ve Ceren öz Instagram'ına dinleyicilerine şeýle soradı. Aydıma klip hödürläýinmi ya da yok. Araňyzda Ceren'in muştaklary bar bolsa, Ceren şol aydymna klip hödürlesinmi? Yanları bolsam sevme, durasım gelen ok baby. Mala sen yeten ok kimler, ayla seni benden. Yanları bolsam sevme, durasım gelen ok baby. Dostlar, Nazir Habib den dünya klibinin doğru görünüşünü YouTube'a yükläpdir. Güzel dünya sen, ay sana bırdari, nene bulan var. Ne biçim beytin, yıkılı durmuşum, inni kimin var? Indi gelýär Halk Aýdym Taýym, Batır Muhammed. Batır Çapay Halk Aýdym albomynyň dowamyny hödürleýär. Hoş halindi. Yine bir Halk Aýdym Hemra Recep'den Kuş'tan ayrılsa. Ey adam pahir 70 yaşlı gülküdür, sırtaşır yanaklar dişten ayrılpa, ayrılpa dağı. Dostlar, Empow şahatyna ve müzikdäki täzelikler bilen başlaýar. Dostlar, bundan 1 ýa-da 2 ýyl bundan ozal Narzes 2022-nji ýylda aktiv boljak diýip bize ýazypdy. Narzes aktiv bolmady. Ýöne My Gallery bilen hakykatdan hem hip-hop söýjüler üçin şeýle aýdymlar hödürlediler. Kuşmananı mok savredip olanok Gülsem etanok yoklığın dert bana barlığın etanok Dur işsedi geçmedi var Yine bir Empow täzeligi Didarda Nurun Sen. Sana olan söyleyeyim elimden giyindir Dağlardan bilintir denizden çoğundur Eğer yalatan benim nurum sen
Otursam Laçyn Mehmet we TikTok'a girer dip kelläme gelmedi. Laçyn Mehmet we TikTok sahypasyna täzelikler hödürläp başlady. Hasreti yüylene bu yerde Dardime sekuneme derdalar Bir dağlar Instagram täzeliklerinde Züleyha Kakaýewa klassik aýdymyny jany sesde hödürläpdir. Dile hıymalıyım şeyle günleri var Şol gözlerine intihar Dile hıymalıyım şeyle günleri var Şol gözlerine intihar Indi gelýäs YouTube täzeliklerine. Dostlar, Aýda Ýözdüm bilen ýüz-ýüze gepleşigi çykdy. Aranızda henizem görmedik bar bolsa şu yerden geçip görüp bilersiniz. Aýda Ýözdüm, yüz-yüze gepleşimize hoş geldin. Ondan öň Aýdyma aýdýadym ýöne. Aýdyma aýdýadymda birdanam sesim ýoglady. Hype töretdiň trend ýagdaýyna geldin. Nädip? Apawjy ýok, biriniň mellerine yer dertmelimi, maşin ýuwmalimy. Endiki ýüzüne gepleşigimiz Mekan Ataýew bilen ýakynda bolar. Soraglaryňyz bar bolsa, lenta geçip berip bilersiňiz. Indi gelýäs köňelleri ýatlaşy haçygyny. Arnuş Murat Durduýew, Kepderi. Asmana kepderi bu yaşım depderi dinle kuşların seslerin cana can yarım bu asmana kepderi bu yaşım depderi dinle kuşların seslerin cana can yarım yanlan aydımım Yeni bir köňelleri ýatlaly, Mehrefit Aman DJ oýnatdym. Dinle mehrin son sözüm aydayım Näziňi men çekerin çekmez hiç kim Düşün mehrin Oyun kurdum bir fırsatda Birden yalvardım ınanın ayağına Ähli ýalym aydın sözlörün ýadymda Endi maňa parky ýok bararyn öýtme Düşün mehrin Dostlar, indi gelýär tesirleri okamal şahjymyza. Ilkinji tesir ýazyp bayrak adynan dostumuz Umid Gaýypow ýene bize Instagram sahypamyzdan ýazyp bilersiňiz. Indiki tesirde Atabek Medetime usullyk diýip täkim sawan. Yeni bir tesirimiz Yıldız Show. Altın alt bariyar havarsyz galma. Hemme klip aýdym havarlar munda. Sen hem media tamam kanala geldi. Awza bol hem dostlaryň bilen paýlaş. Küçücek sowat altın size hemme media tamam kanalymyň hemme işgärlerine üstünlük arzu etýärin. Diňe we bundan beýlek hem has pyzyply gepleşiklere garaşan Yıldız Show kanaly. Köp minnetdar küçücek goşgaýyňyz üçin. Indiki tesirde adalet tarapdary salam media işgärleri işiňizde üstünlük boludan size salam bolsun, üstünlük dileýän altyncam. Köp sağ olun. Dostlar, geçenki bölüm az görülüpdir. Düşün, yani hemmäňiz ýüz-ýüze gepleşik çykdy, şol gördüňiz. Ýöne habarsyz galmanyň hökman göreliň. Eger kıyık vermeseniz şu jaga ýerden geçenki bölümüň salasy çykar. Ýatdan çykarman, basyp geçip göreliň. Dostlar, bu bölümi has ýetişik bolsun diýip gül bilen alyp bardyk. Sizin için hasam beter gyzykly bolandyr diýip umyt etýär we şeýlelik bilen bölümimiziň ahirine geldik. Endiki bölümde görüşýänçä özüňize gowja teredin. Hoş sağ olun. Ve havarsyz galma gepleşigimiziň 182-nji bölümine hoş geldiňiz. Bitme kamera. Aha, давай. A, B. Hayatım olsun da. Ben daha bol ulerim. Bir daha täzeliklere başlamam başla. Köpten profilleri. Bir daha täzeliklere başlamalı, sizem like basmalı. Başladılar. Deyip bilmedim ben. Uklap katıyor şu an. Nazar feedback ben bilen.
Mert Bam bilen MC Bam bilen. MC Bam. Canım go olmaydı bu arada. Bu arada. Kimin? Mert Nazarov mu? Mert Nazarov. Aysaydın go. Öyde buraya da kaçtım orundaydım soğuktu. Aysaydın tek yıl alın mı? MC Bam bilen. Aydım adını aytmadım. Senin aytma lan. Ben on neydi kaç? Ceren Hal Nazarov tədəcə aydım hötürləpdi. Ve ne dedim? Hal Nazarov. Hal Nazarov. Birinci de şu adamlar gurla otun bilýän bir şöyle şu var. Birinci gedek. Kurgavtın. Men bunyalar adam olsa hiç gurla bilmiyordum. Benim kamera böyle daşta oturuyorum. Özçek değilim. Yo, bu on rozgalak der. Hiç sattım ya bir gurla gurla gidiyor. Yo indi yetiştiniz herhalde. Oldu. Böyle yetiştirdi. Zaten tayin indimeye boş olsam ben de yani sizden daha kötü biliriz. Havası kalmadı. Benden 2 yıl köp alıp vardım ya. Ben havası kalmadı. Alıp vardım. Arkada durup bir ay, 2 ay. Sen profi. Huştan ayrılsın. Ayrılsa. Sın. Başka zaten. Huştan ayrılsın. Bir de özünden öpün diyeyim. Huştan ayrılsın. Mela olsun. Bu ne mi diyeyim? Dur. Vay çırıştı. Bu adacık men özümden koşmasam anırdan peyda yok. Yani şu zatlar... Mela sizden aydan nağıla koşun yani ya. Aydan koşun. Silet falan. Şu zatlar ad nime kayda sokmuyor mu? Ben sen bu yayını. Ben sana yapacak. İnmiş o Otursam Laçın Mehmet. Bu kadar. Yöne medya tamanam hükman görelin. Havası. Havarsın. Tamanam hükman görelin. Medya tamam. Geçip göreymeli. Like basmam. Yerden çıkarma. Ben bakayım diye. Yo men bakayım näme diýýär. Uzaltyk oturuyorum aýdara. Mukaddedim. Ödüňde goja seredin. Enniki bölümde görüşýänçe hoş sag bolun diýmeli. Bu bölümi hasam beter gyzykly üýt göşük bolsun diýip men geldim hol taraftan. Altın geldi o taraftan. Şoň üçin sizem da kansa görüň. Tekbir ýazyn, halansınız diýip umyt etýän, halan olsaňyz like basın. İkisini gıyız için şeyle ovadan gıyız için like'ını жалко mı? Basaýym ha iş etden. Şöyle